Nicholas. Taşladım dipegen yatın yekelik Hudaya yağışı değil asuda bolorun öйтme bu dünya sana karşı. Yattan çıkarma bir zadı söýme söýlenip bilýän mi? Çynlanam yattan çıkarıp yatlaman yedip bilýän mi? Men näbeyle yüregim yok tiz agt onu doryaly. Dünnämi sözlerinin bugün menden geçer ýaly. Bolmokçydyn gelinim yakinimin geregim. Mençe tutýamy katäze tapanın men geregim. Beýle de ýalňyzime dostum galy ýanymda. Başta seni taşlaştırjak bolurlar men aňymdan. Adam sıfatly şeytan sen gözüm başım Allah'ım. Taşlaman seni deyip soňuna yeke galyanam. Käte gözüm küýsüýär seni görmäni, käte seni yürek küýsüýär söýgüňi duýmany. Söýüşiňden söýüşimi kiýes sevilýänmi? Ýa-da sen hakda ýazýan aýdymlamy diňläp gülýänmi? Arzulamdan çekdimeli otlap soň kiçilimi. Sen olmasaň ýene biri bolmadymy ýene biri. Menden ýamanlyk görmediňem görmörsiňem. Hoşuna yekejem bilýän indi görüşmörsem. Arzulamdan çekdim eli otlap soňky çilimi. Sen olmasaň ýene biri bolmadymy ýene biri. Menden ýamanlyk görmediňem görmörsiňem. Hoşuna yekejem bilýän indi görüşmörsem.